Täze şanna da şu welaýatyna da bayramçylyk dabralaryna badyrga berildi. Aýdbaba bilen garpamyň ir seher bilen uzaklardan görünýän, aňyrsyna bärsine göz ýetmeýän tebigat gözelliklerini höwes bilen synlap, olaň giň sehrada zähmet çekýän çoponyň iş aladasy bilen tanışmaklary, çopon goşunyny çaý başynda guran söhbetdeşikleri täsirli pursatlaryň birini urildi. Aýdymsa desançylyk sunatynyň usady hasaplanýan aşyk aýdyň pirin huzuruny aýdbaba dara garpamygy sunugy diýişgärleri joşgunly aýdym salar bilen garşalylar. Aýdbaba hemde garpamyk ýollar aşyp türkmen halkynyň taryhynyň belli bir döwürlerine şaýatlyk edýän gadymy könürgenje geldiler. Olary taryhy we arhitektura ýadygärliklarynyň mekany bolan gadymy könürgenjeň köp sanly ýadygärlikler bilen tanışdylar. Aýdbaba bilen garpamyk daşu şäheriniň gözelligine görüp goşup oturan şäheriň binagarlyk hem heýkel toplumynyň matumuly pragy meýdançasyna geldiler. Bu ýerde Nur Muhammed Andaliw adynaky döwlet sahada drama teatrynyň artistlarynyň sahnalaşdyrylan çykyşlary, welaýatyň başlarynyň hemde estrada aýdymçylarynyň çykyşlary ýaýbanlanyrly. Soňra Aýdbaba dara garpamyň körpeler bilen bilelikde daşu şäheriniňki taryhy we ülkeni öwrenş muzeýine gedelenji guruldy. Aýdbaba dara garpamyň körpeler bilen daşu şäheriniňki welaýat kitaphanasyna gurulan gedelenje me täsirli pursatlara baý boldy. Şäherdäki Sirana din jarş merkezine geçirilen dawarlarym aýratyna täsirli bilen tapawutlandy. Daşu şäheriniňki saglygy dikeldeş okuw terbiýeçilik toplumyna geçirilen bayramçylyk çäherleri ýatda galyjy pursatlary beslendi. Gurbanoğlu Berdimuhammed wadynaky howanarlygy mätäşalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gadnasy tarapyndan saglygyny dikelden çağlar çykyş etdiler. Bu ýerde körpeleri bayramçylyk sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşuruldy. Şeýle şatlykly pursatlardan ruhlanan Aýdbaba bilen garpamy körpeler bilen bilelikde welaýatyň merkezi bilen daşu şäherine ulanmagy berilen ähli amatyklary gözeňde tutulan ýaşaýyş jaýlar hemde deshalar toplumyna da geldiler. Asyrly däbi görä bu ýerde bayramçylyk ýagdaýy höküm sürdi. Olaň täze ýaşaýyşlar toplumynyň öýlerine baryp görmekleri hem täsirli pursatlaryň biri boldy. Onu dürdülene ähli şertler hemmelerde buýsanç duýgularyny döretdi. Bayramçylyk çäherleriniň dowamyny körpeleň Aýdbaba dara garpamyň gatnaşmagyna özleri üçin niýetlendilen merkezlerde dürli oýunlar bilen meşgul bolmaklaryň täsirli pursatlaryň biri boldy. Aýdbaba dara garpamyk ertekleň baş gahrymandary hemde bagtyar çağlar daşu şäheriniňki türkmeniň aýy binasynyň öňüne welaýatyň täze ýyly baş arçasynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde olary uly şatlyk şowkun bilen garşylandy. Joşuny esilmeýän pursatlar baş arçanyň töweregindäki ýerine ýetirilen ajaýyp aýdym saatlar tanyslar bilen utgaşyp gitdi. Aýdbaba bilen garpamyň welaýatyň baş arçasynyň daşyndan türkmen halk erteklerindäki keşplere giren gahrmanlar bilen aýlanmagy dawranyň şatlygyny has hem belentlikleri götürdi. Aýdbaba dara garpamy körpeleň şatlyklaryny goşulandyryp welaýatyň täze ýyly baş arçasynyň ışıklaryny ýakdylar. Baş arçanyň ýanynaky dawarda ýerine ýetirilen aýdym saatlarda uly şatlygy we senik gelýän täze ýylmady. Şeýle ruhy bilen eşreti durmuşy peşgeş bilen gahrman arkadamyň beýle işleri. Hormatly prezident bilen arkadagy gahrman serdarmyň täze ösüşleri nazarlaýan başlanýyşlary edil ýurdumyzy türkmen gözellikleri, medeniýet we sunugy işgärleriniň ýerine ýetirjilik usatlyklary bilen wasp edildi.